yaşına yetmedik, çünkü çağam var. Hayış kömeğe edinler. 8 çağanın enesi Gülşat Hamraýewany birinji bilen işden çıkardılar. Ondan soň ýaşap ýören öýüni elinden aljak bolýarlar. Bu wakat Çerjok şäherinde bolup geçýär. Elimden işimi aldılar, hiç satsız kaldım. Mama sıreden adam yok. Çeri sut beni bu şu caydan çıkarıp koydukları. Gülşat bolan wakalar bize şeýle düşündürdi. Çerjokda dokma senagatyny degişli ýüpek öýnümçiligiň pile kelepleýçisi bolup işleýän Gülşat Hamraýewany Ahmet adly teknik işgär ahlakdaş teklipler bilen onu rahatsız edip başlapdyr. Rahatsız edijini şikaýet edip ýüpek öýnümçiligiň başlygyny ýüz tutupdyr. Emma ondan insanlyk derejesinde bir jogap alyp bilmändir. Ondan soň şäher häkimligini ýüz tutan Gülşata, häkimligiň işgäri bolan Gülnara Hudaýberdiýewa, utanç berji sözleri jogap ýokmunda dolanypdyr. Ganjyk guýrugyny bulamasa köpek ýyzyna düşmez diýen Gülnaranyň sözleri Gülşat üçin umyt berji bolmandyr. Onuň hakyny gorajak ne bir gorama, ne de bir şahys bolmandygy üçin ýüpek öýnümçiligi işinden iň soňunda gysylyp çykarylypdyr. Gülşat we onuň 8 çağasynyň başyna gelenler bu ýerde de utormandyr. İşden çıkarılandan soň hastahana düşen Gülşata nätanş belgiden jan gelip oňa tez wagtda öýünü boşatmagy taşyrylypdyr. Ine şu nomer vilayet häkimlik. Men özüm hastahana düşdüm. İnfarkt adliýede ýatdym. Şu nomerden maňa jan geldi. Öýü boşatdy. Sen öýü boşatmasan men sen çağalaryny, goşlaryny alıp köçäzsiň aman dep ugrajat etdi. Indi bolsa hiç ýerde işlemeýän Gülşat iň kiçik 8 ýaşynda bolan 8 çağasy bilen günde öýünde çykarylmak haýwat edilýär. Ine mähkeme daly bilen syýlalandyrmagyna garamazdan näme sebäpden öýden çykmagy gerekligi barada gönümel düşündiriliş berilmendir. Emma 5-nji öýler dolandyrş edarasy bu adalatsyzlygyň arkasynda durandygy bize ma'lum boldy. Muňa kaziýet işleri bilen meşgullanýan Ramaz adyndaky şahys bizi 5-nji öýler dolandyrş edarasy goýanak diýip öz agdy bilen gurrun berdi. Eýemden elektrik üçinçiligi kesilen öýün ýagdaý hem öwürlük güllär. Köne Sowet gurulşy bolan bu öýde ýaşamagyň özü hem howply görünýär. Muňa garamazdan näme üçin 8 çagaly bir enany ol öýden iş edinip çykarjak bolýandygy uly sorag alamaty bolup galýar. İşini ýitirenden soň öýüni hem ýitirmejek bolup hemme ýere ýüz tutan Gülşat Hamraýewanyň ýalwaryşlary jogapsyz galdy. Türkmenistanyň sözde döwlet diýilýän ähli gurulşy 8 çagaly işsiz galan bir enanyň daşyny gabap onu düýtmüýdi etjek bolýarlar. Elimde işim yok. İşsiz kaldım. Şu bar öýmem elimden alacaklar, köçeye çıkarıp koyacaklar. İş sorap baratman, işe veren yoklar. Turda bir jağa vardım. Özün iş tapı gel, son işe alamız dediler. İş veren yoklar. Kömek sorasam kömeğe eden yoklar. Hiç kanaka hissa da. Bulara ne bakacağım bilemek bu çağalarıma.